de. Bay olan oğlanını bir Awa. planım pulum yok da desem olar bolly. Özüm soğarım toyuna da. Qaysı bir dadını yatlasan yatla oturmalı. Daýdymjan, şu halipamyz iň gowurar zat näme Näme etmäni gowurýardy? Şu näme pişirsen aňardan toýdan geler. Ene näme pişirdin? Bir qara çorba diýip bir zat bardy. Awa. Etken halamasdy da. Ha. Şonu pişirsen üstüne de sarımsakly gatyk döksen dograp üşüm iýmän gowurar. Oglanlar bilen mydama şu aňar kızjaýyň içinde özü aparatlaram ýanynda. Ha. Toýdan geler, ýene aýdym ýazar, iýje daň atynça.